Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary adly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Şol soňky 10 ýyllyklyň dowamynda ýakyn gününe gurdak alınıp barlan ýykan ýumrançylyklaň am aňyrtynda şolaň plany, şol Ýehudilaň planyýaty. Şo taýda iň bir Ýehudilaň geljekdäki proýektlerine, planlaryna garşy durup biläjek güýçli Arap döwleti bolsa baryny weýran etdiler, baryny Salafiýiň terror ojagyna gurdular. O Salafi diýlenlerim ana şol Ýehudilaň bähwidi üçin şo taýda bulaşyklyk öğretip berler. Inni şonatlar eden eskerleň içinde de, ofitserleň içinde de täzeden şo da seredip häzirki bolup duran ine Eýrana garşy bolup duran wakalara da seredip bara täzeçe netije çykaryp oturanam ýa-ni veteranlar bar. Ina şolaň biri mine bir aýal maşgala öňgulluk edipdir. Şol ýakyn gününe görde men niýe 20 ýyl mundan odal diýe biz ýa-ni terrora garşy, terrorçylara garşy uruş edip äkitdiler diýe. Men görem şol ýa nime Irakda kyrgynçylyga gatnaşan bolmaly. Ýa Libyadaky bir ýerde ýa Siriýaga girenler. Indi şoňa ökünüp şey diýe, ina bu diýanlaryny heredin. Biz diýe terrorçylara garşy uruş ýatyp, şoňa garşy göreşe diýip äkitdiler. Indi men niýe bir zada göz ýetirdim diýe. Bizim özümüz terrorist ekenik, bizim özümüz terrorçy ekenik diýe. 20 years ago, I participated in a war on terror. And today, I'm having to come to terms with the realization that I was the terrorist. Ene görýäňiz näme? Men niýe biz diýe ýene bir gedek ýatlyçyk bolan diýanlady. Bizi diýe terrorizme garşy göreşe diýip äkitdiler 20 ýyl mundan odal diýe ýakyn günde gora. Baran ýurdun aýdan ok, ýani ýan kaýdyşmaýaly ýa Irak bolmaly ýa Siriýa, şolar ýaly ýurtlaryň biri. Soň diýe inni görüp otursam diýe bizim özümüz terrorçylyk bilen meşgullanypdyr diýe. Allah o düşündi neme diýe görüp oturýar. Eýran meselesinde de häzir inni şonu ýaly bolupdyr. Häzir käbir kelesaňlar, häzir harbylar düşünmeýänler. Siýasatyň şunlar ýaly neme taraplaryna düşünmeýänler. Ýa-ni göz boýagçylykly taraplaryna düşünmeýänler hem aňdarmalyk bilen hakykatdan hem ana biz adat etiş işine gatnaşýas, näme diýäsip, häzirki belki Eýrana garşy gelip territoriýasyna, şoň territoriýasyna girjek bolmaklary mümkin. Şolar ýaly häzir görkezme berse, ýokardan buýrup berilse, şona geçjek bolmaklary mümkin. Ýöne şolaram pikirlenmeli, häzirden pikirlenmeli. Alar ýaly sapak bar. Biz aýdyk, men aýdyk gelýänler gepleşiklerimde, iýdi giderli ýagdaýda menem näme diýerler, şolatlar aýdyp agdaýanym üçinem agent menden agent ýatýarlar. Näme düşündim, Orfiýadyň agenti ýa ýene bir ýeriniň agenti. Näme üçin? Ana şo ýanky Amerikan görgülen şu günwataryň ýa-da aktivistleriň aýdyp oturan adyny aýdýanlar. Şolatlar Adranyň bähwidi üçin ýetdirdiler o. Ha şu Amerikan generalynyň öýüdi şo 2000-nji ýylyň başlaryny aýdyp oturan ine diýen. Görkezme berildi bide. Şu Adralyň bähwidi üçin biz şolatlar etmeli. Indi şolatlar etdik diýip öýler aýdyp otur diýenler. Sizin köpüňiz üçin ol wara 20 ýyl 25 ýyl mundan odal wakalar bir hili uzak taryh ýaly görünýär bolmagy mümkin. Indi şo zady sizinni çädeden görýäňiz. Şo men aýdyp bara köpüňizi düşündirip bilmedik zadym bar. Şo döwürde edilen zat da, ýani yalan sözleşip öýlerim. Ullokan wedipeler resmiler bütün dünýäni ağalladyp, ogona gelip, Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk Geňeşine gelip, yalan sözläp, yalanlygyny bilip oturýarlar öýler. Goşun sürdürüp, onda da howpsuzlyk Geňeşiniň ruhsady bolmasa da, onda da ýok biziň elimizde delil bar, biz barbyr gitjek diýip ertip goşun sürdürüp, ýöne bir parahat oturan ýurtlar weýran etdiler bir näçesini. Ýani iň soňunda da terrorçylardan dowarlardylar. Ana iň soňunda Owganistana bardylar, Owganistana ama iň soňunda 20 millap şotada oturup ýene de Talibanyň eline berk gaýtdylar. Üstüne olara ýaragan berk gaýtdylar. Şuň aňyrsynyň pohly syýasatda görünen okmy? Şolary ýa-da öz bähwitler üçin geljekde ulanjak bolup oturýarlar. Olar indi häzir hen bar Amerikada ady üçin bolany bilýän Pakistana, garşam Eýrana, garşam bolany bilýän geljekde gerek bolsa Türkiýe garşam bolany bilýän. Ana men aýdyp gelýän zadym şu wagt görüp oturýarsam, edil şolar ýaly şu wagt Eýrana garşy eden zatlaryny has göz çykys görünüşdi. Owganistana garşy etdiler.
Yani Irak'a karşı ettiler, Libya'ya karşı ettiler, hem Suriye'ye karşı ettiler. Hiç etinde de demokratiyan alamatam yok şu an. Şo taýdaky eden yıkan yumrançylyklaryna ökünmeklugam yok. Ya şo taýdan dikelçige molanoklar, şo taýdan ýagdaýyny guglanyrjak bolup ýekece köpük, ýekece dollar pulam tarp etjek bolanoklar. Ana işimiz bitirdik diýerler. Näme üçin? Hemme enerji resursly ojaklaryny öz eýetçiligine geçirdiler. Alar ýaldat aldylar, henidem alyp otyrlar. Hawasyň üstünden kontrol edýärler özleri. Nawa. Eň soňunda da öz giýeti bähwitler üçin ana eň soňunda Siriýanyň Salafiýleň ýa-ni düýünki terroristleň eline berdiler. Olamyn tek öňdäki planlar göýdüňde tutulup edilip otýar. Onu ýöne şeýdi berip ýadyr goýmazlar. Şeýdi berip goýarlar etseňiz, ýok, ýalňyş ýaňyz tek plan inniki öňde duran gaty aňyryp gidýän planlar bar. Olar ýa-ni diňe Eýrany weýran etmek bilen bular çäklenjek däl. Inni bilen näme gurrun edip otýarlar. Inni bular Türkiýany weýran etjek. Arkaýyn ana göni tekstini aýdyp otyrlar. Inni näme Azrail'in ýokary derejeli resmiýetler. Ine Azrail'in odolky premier ministrini, ýa-ni döwlet liderlerinden biri Naftali Bennett diýip biri bar, haramzada. Ine şu Yehudi, ine şu näme? Hakyky şeytançy. Bu näme diýär? Arada çykyş edip 17 fevralda çykyş edip biz diýär Eýrana bir bitirer häzir diýär. Önem ünferiň intak Eýrana garşy hüjüm edilmäkä, Eýrana garşy hüjüm 28 fevralda başlady. Bular näme diýär? Eýrana bir häzir weýran eder diýip aýdyp otýar. Eýdindan Eýran biten soň diýär. Gerek diýär Katar bilen Türkiýanky diýär. Nämemişin Katar bilen Türkiýe diýär. Siriýadaky diýär Salafiler gollap otyrlar şolar bilen diýär. Taýyzlaşlyk, hyzmatlaşlyk edip berler diýär seredim. Siriýany Salafileň eline berende, terroristleň eline berenden biri Azrail. Azrail'in ruhsatı bolmasa Amerika yol bermezdi. Bular näme oýun oýnaýarlar? Hamala Siriýany bulardan biýdin, bulardan bir ruhsat, bulardan bilen Hamala garşylygyna da garamazdan Siriýany terrorçylar basyp almışyr. Şonu aýdy adam. Siriýany ne diýe Salafiler terrorçylar eýelediler. Hamala bide garşy antisemitler geldiler. Türkiýe bilen Katarym diýär. Şolardan şol ýanky terroristler bilen terrorçylar bilen niýe hyzmatdaşlyk, ýakyn hyzmatdaşlyk edip berler. Bu diýär näme görkezýär diýär. Indi diýär bu diýär. Eýrany bitiremezden soň diýär. Katar bilen Türkiýanyň bitirmeligini görkezýär. Ýagny şolaň onuň şäheretini görmeligini görkezýär diýär. Görýän bilen oýnaýan oýuny seredin. Özleri elinjek berýärler Siriýany. Hemme günwataryň döwletiň ruhsady bilen, şoň ýogary bermek bilen. Ortadan çıkıp gaýdar etdiler. Ortadan indi güýjem çatanok gaýdar etdiler. Ölerim elin berdiler. Inni Kurtlarym şolara boyun etdiler. Şol terrorçylara Kurtlarym boyun etdiler. Amerikada inni ýuwuşlyk bilen şo taýdan onuň goşuny çykaran bolup, adawlyk goýsa goýar. Biz şol size bir adar bermer, sen bolup gaýta erkinlik bermek üçin şol ýanky Salafiler. Şeýdim inni Siriýadan goşunlardan çykaran bolýar. Bir tarapdanam inni Siriýa näme Azrail adam bolýar. Azrail'in ýanky Siyonistleri. Bu diýär, bu terrorçylar diýär, bir de garşy nemeler, antisemitler diýär. Bular bilen hyzmatdaşlyk kim hyzmatdaşlyk etse biz şolara da çäre bermeli. Onda sen näme üçin onda Siriýanyň öz içindäki häzirki ganoljaklary çäre berjek bolanmy? Olar bilen hyzmatdaşlyk edip beren Türkiýe bilen Katara bular çäre berjekmişin geljekde Eýrandan soň. Ýöne edil häzirini Siriýanyň öz içinde otyra näme üçin şolary aýyrjak bolanmak häkimiyet başyndan? Näme üçin şolaryň üstüne nädir bomba taşlanmakda Eýranyň üstünden bomba taşlaýar. Eýranyma şu Siriýany saklap bilse saklajak Başar Asad'ın kontrolüne Başar Asad näýle bolsa döwre baba adamdy. Hawa awtoritar adam, hawa diktator adam nemesi bar, häsiýetleri bar. Ýöne şolara görä häzirki igilçilere görä, Wahhabistlere görä has döwre baba adamdy şo. Häkimiyetiň başynda otursa da uzak wagtlar. Şola Eýrana şolar ýaly şo dünýä görä pikirli adam saklajak boldy. Sidem moda şoňa garşy çykyş edip Eýrana tarapdary gidirdiňiz. Döwre baba adamy gidirdiňiz de oň ýerine Salafiler özüňiz getirdiňiz, ýol berdiňiz, golladiňiz. Indem eger şoňa garşy bolan bolsaňyz, şu wagt sizde Eýrana garşy bomba taşlaman, olaň üstüne taşladyňyz. Şeýlem, şeýle.
Abalan ediyan oyunu seyredin, yok bulara bakana